Men adym Murat. Yıllar boyu erwedi işler bilen meşgullanyp keldim. Ýalňyşlyklardan dolu bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämedigininden habarsyz geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüň töweregine näkpişiklerim, agaçlaryň hakyny ýen ýerlenmadyr. Arkamda toňulap günä toplanan soň, ýygy ýüzlerçe hakyny ýen adamlaryň men galanlygyny bilýärdim. Ýöne bugün kakymyň ýasyna başlanyndan geçiren wakalarymdan soň ähli zat ütgedi. Ähli zady gurşaýan şol rahmet gapy ahyr men üçin açyldy. Indi men bütünlüğü başga adamdym. Boynumdaky kul haklaryndan halas bolmagy, eden etmişlemden aklanmagy, anha şo günden ýüregime dugdum. Indi tanayan adamlaryň ählisiniň menden arary bolmagyny tilýär. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe, tövbe. Kul hakkı kalmasın üstümde, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahlarımdan, hakkını helal et. Hakkını helal et, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahımdan, hakkını helal et. Hakkını helal et. Hakkını helal et, hakkını helal et. Hakkını helal et, hakkını helal et. Tarik Döwüş, Bakkal Aşar. Näme ol? Harun. Harun Urpınar. Ben günah deryasından Başka kim? küçük düşle Başka. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Murat, neymiş diyen oğlum? Boynumda hakkı alan adamlar ýatlajak bolýan ece. Bu yerdeki adam atlar katı kene oğlum. Şeýle bir köp bolýan. Haýsy birinden başlajagym bilemok. Neteden bolsaň esasat şodur balam. Allah sana haýsy ýoldan ýöremelligini görkezler. Hani namaz wagtyny geçiräýmeli oğlum.
Allahyjan, maňa ýol görkäz. Başlamagy ejada ber. Amin. Sen kim boldun? Yok! Yok! Garas! Gitme! Garas diýen gitme! Murat daý, men bärde hiç ýere gidemok. Şu gün melegejeň seni çörek dukanyna gider. Soň gidip mektebe adyň ýazdyrarsyň bolýarmy? Bolýa. Yer bolýar. Inni orada git de ýat, bar. O kimkä? Nerede gawatlaşdyk kaq? Nerede? Muradynym Aýdy ber agam. aladaly görnýärle. Bilmän bir ýanyslyk goýberýdik mi? Şeýle bolan ýalagam. Aýdýanyň näme Murat? Meňe habarym ýok. Häzir şu hatamy düzeltmekçi bolýar. Onuň aýagşyla bolyn biz näme diýäliňizdik kaq? Mene bilýän näler? Goý hakykatdanam bilen ok diýeli. Şonda näme dersiň? Men näme bileýän Murat? Bilmeýän hataňy näde dip düzeltjek? Näme üçin beýle gaharlanýaňsa? Ýalňyş şeýse bitiň diýen okmy? Ýokla Ibrahim aga, düşünmediň. Ýalňyş şişeden sen näle men öwdüm. Nähili ýalňyş şiş etdim kem? Ýaşy gitdi öde. Näme ýalňyşlyk göýgören biler ýaly. Onu tanamasam näme? Murat daý, men geldim. Mektebe gitjekdi bir ýerde durup bilen okat begenýe. Usta daý, çörekler nähil bişýär? İlk wagtda gapagyny açmaly. Soňam çörekleri peje halaýmaly. Oglum, taňa bir zat aýtjak. Näme? Beşenne bolsa çykarýar. Anteni öýe adyň aýt. Efe, Näme dol ilata hyzmat ediş müdürlügi, polisiýa bölümine başgadan ýere gerek bolsa eseniň bizde ýaşaýanlygyny habar bermegimiz gerek. Ýoksa mektebe nädip ýazdyrsak? Bir alazyny taparna. O diýen alasyň wagtlaýynça bolar. Eje. Men ýaly öňkü tüýkesme ogra çagy nanarlar öýtýäňmi? Öň ogry bolanyňy gizläp bilmejekdiň üçin. Barda eder. Daşkynrak garnyşymyz diýer. Hosarlar daşary ýurta diýer. Hemmeler ağlap çykjak oglum bolmaz. Näme etmeli bolsa edip şoňa görä bolaly. Çagan şunça işlerden soň ýetimler öýüne dala aýtylar. Murat, meni ýetimler öýüne berjek bolýaňyzmy? Seni hiç kime vermem. Ondan biz başka bir yere hakda gurrun etýäs. Şunuň aýdýaňmy? Hawa çynım. Han urale. Ýaşasyn. Bir ýalany başga bir ýalan bilen basdyr etmegi mecbur bolarsyň. Bolla. Netijesi erbet bolar. Gaýgat neje? Häzirçe tawar. Hani ýörün ne fajan? Maňa şu ýerde garaş bolýarmy? Bolýa.
Aýdy berin, näme gerekdi? Bir oğlanjygy okuw ýerleşdirejek bolan müdür bilen görüşip bilermi? Elbetde bir min. Näme üçin ağlaýar? Ağlama. Kakam men taşlap gidende menem köp ağladım. Kakam sen näme üçin taşlap gitdi? Aslında taşlap gitmekçi däli, ýöne erbede işler ulaşypdyr. Doganma belki islenýärler. Näme islenýärler? Öýden gaçyp gitmegi. Ferit, doganym kime? Siz çağany okumak hukugundan mahrum etjek bolýaňyzda. Çağan hosarlar bärde däldiýdi mi? Haýwat atmaň gardaş, maňa haýwat atmaň. Men size düşünüp gidip aýtdym. Bu ýer resmi idaret. Demek resmi namylar bilen bir iş ýürüdilýär. Besir. Maňa akyl satma. Düşündim. Uly kömek etdiňiz. Bu yer haýır tahawut guramasy däl, döwlet mektebi. Goýnanma, Murat daýa aýdyp doganyňy tapar. Murat daýam gowy adam. Hemmelere kömek edýär. Burnuň any. Başga kişi aýtmagan bolýar. Näme üçin? Yaran ok dip men tawsyrarlar. Nire tawsyrarlar? Efe, Murat daý. Göksuň dogany tapşaýarlar ha? Öýden gidipdir. Göksuň gaty gynanýa. Ben günah deryasından bir küçük Uy, can kakılya. Göksu. Dur gelin, dur. gördüğüm düş değilmiş. Men tapa ýeremok Murat daý. Elbette girersin oğlum. Girersin. Oğlum, kulak as. Ertir girersin de. Mektep kaçıp giden oğa. Gitmen. Men mektebe almadylar. Men isläni oklar. Efe. Mektebe yokman gidersin. Sana söz berýän. Sabırlı bol. Menden bir zat haýyş et, şonu alyp bereýin. Ha? Masal şoýun futbol pökküsini. Futbol oynaman haly ýa? Hawa halyan. Murat. Bıçağa kim? Bami? Efe? Diýmek ýeňtemden şey dipsiň-de. Şunu söýläp maňa çağaň bardygyny aýtmasyň-da. Goýsany bolgusyna. Ýene ogul bolup menden ýaşyrypsyňyz-da, he? Şunu söýläp allapsyňyz. Bu çağan kimden aldyň? Diliň sakla. Ağzından çykýany gulagyň eşdýäm. Efe Ferediň ogly. Yalançy. Allaýan. Gyýdym, aýyp bolar. Wah, Efe. Balam. Näme boldy? Efe? Ece. Efe. Näme boldy? Burnu ganap başlady. Soňam özünden gitdi. Aýlma düşün. Yeterlik naharlanman soň çağan enka agypdyr. Bu da ýokunç kesellere getiripdir. Bu bolaýan iş. Ýagny indi nähil worka, näme etmeli? Ünsi bolmaly bolsaňyz. Çağan ogry idelmän görünip dur. Şu ýaşdaky çağalar öten ýadyk bolýar. Üns berilmese ul dertleri ýolup biler. Ene şu dermanlar alyň. Ýeligidär içirersiňiz, arasyny üzmäň. Lukman, efendi taýýarlaýynmy? Hawa. Yeni bildiräýdi. Kuşunyň diýänçe garaşyp durman desene hasagana getiriň. Sag bolun.
Efe dur. Algama, derlersin. Kakaň diýen netmeli Efejan. Näme üçin ýemmeler Murat daýyn men kakamdyr öýdýärler. Efe dostlamyň biriniň ogly. Häzir şäkeriň daşyna gitdi. Maňa tapşyrdy. Şäheriň daşynda däl agry. Hemmez üçin Taňry ýalkadym. Allah razy bolsun. Men näme demişim? Ýörün. Inniden weýle sekel kelläň agyrsa aýdarsaň. Ýaşyrmalyal. Gizlemelial. Düşündiňmi? Ýöne izmi berseň näme? Seni iýdiňe iý bermejegime söz berýän. Ýöne bir zatdan mahrum galaryny öýdüp, hakykaty gizleseň ýa-da ýalan sözleseň, ana şonno köp zady Beýle ýitiräň. bolsa onda näme üçin sen şok ýaladың? Wah, men oglum gelipdir. Gel içeri, gir oglum. Zehramy diýardyň ha, Hudaýa şükür. Gir içeri, gel oglum. Gir hani? Ýür. Korkur ýarda at ýok. Lukman derman ýazdy. Men olary akşam gelemde getirer. Çörek dükana gitjekmi? Ýok. Ondan öň etmeli işim bar. İşin Allahyň bolsun oglum. Sag bol. Sag bol. Edýäniň näme? Çağalary idarlayan haramzada, ha? Ahmet ağa? Ağam, ne edip beýle boldy? Ne edip? Ömrüm humar oýnaýar bir zat bolup geçdi. Çuwmedy. Ähli zadym elden alyrdım. Aýalymy, çağalamy, barny. Ýadyňa sal. Men şu ýere giren mahalym hemmeler öýür turardy. Men hemeçe şeýle bolar diýdim. Ana şu purdut inni ähliden ýitlerine ekeni. Ahmet ağam hoş geldin. Oho, ağamcan hoş geldin. Şeyda o ağam. Ağalar ağat et. Sen büyük adam. Nire yitirim bollun ağamcan ha? Görmedin ha? Ana geldi mi? Böyle yollu alı teret stol tayinacaktır. İneyim, ağama kofre tayarlı. Bir de gedek gelenle çubuğunu oğay. Sene elin güýçli ağam. Barny özüň tyrýan. Ağam. Men ulluhan ýalňyşlyk göberdim. Özüm adam bolanlygymda
Beýle zatlar men başyma düşmedi. Men günem agam. Özüň ýazgarmagyň goý. Dostlar, Ahmet ağa bar pul firik gitdi. Bir topar bolup aňalyk galýar. Oň belli netsek näde ha? O bir da etmeli. Şu gece bu işi bir ýany ýüzledeliňde oňa nokat goýalyň. Uruluşyşymyz ýaly. Soň kagaza özüň gol çekdirersiň. Bolýa. Götürýän. Oyun menki. Etçe galadyň näme agam? Bu oyun kä gadan ýa kä ýitirýän. Köp da tutdurdum ay. Nagyt pulun bolmasa şoňa gol çekäy. Aýyrdan şo kagadan ay mamur. Ahmet ağa öz agamyda. Kagaňy fonlap tursan gelşiksiz bolar ha. Ben koşulma Murat. Bergi bor. Başyk aýtjak dadyň mam Murat. Ýok agam. Aýtjak zadym ýok. Agam ayak çek. Agam dur kömek etmek. Aha, öňüňe teretene dost. Bak işte. Murat. Hojoyun dükanyny taşlap şähere gidelince çykypdyr o. Aýdy ber suna. İşten çykjak bolýan. Howdurdyň gerek. Bu ýerde seni gyzyklanýan bir jadatlar Murat de. Sen maňa kömek etmäge borçlusyň. Saňa satyjy gerek dämi? Gaty görme suna. Sen bilen işleşip biljekler. Kimdigine äwelli adamlar bilen işleşmeli bolanlar perişdetirýän. Aýalyň kynuna düşende bolsa, Bu arada aýrylşmakan oýlanmaly keninde. mejbur boldum. Men seni hemişe söýýädim. Aýdýan lan kiçi dillen bärden çykýar suna. Inni öňküler ýaly ýalan sözläp bilen o goýdýan ha? Goý şeýle bolsun Muratbek, görübererdi. Näsingem senden hakkym alar. Merwe, Gürrüňňizi bermäýin diýdim. tanışymdy. Dükanymyza otlady. Ýöne gürleşip durduk. Düşündüm. Efe nähili? Gözden salmajak bola göreň. Gowlanşy. Adam gowlaşar. Lukmanyň aýdan näseňiz elbetde oňotlaşar. Kakatyna habar ýetirdiňizmi? Efe'nin kakası şekerin daşına gitti değil mi? Aha. Aslında Merve. Gel berik. Borda, soňgurlaşýarys. Gir içeri.
görüşüp bilerim kaka. Sen o bir ben nereden tanıyan? Muradymy hastahanada tanışdyk. Bir garry adam halat etdi. Merve, ol adam oğru. Näme? Eşdiýäňmi magam? Eşdiýäňmi? Näme halmat? Şunu siz gaçyrypsyňyz diýýär. Taňryal kadın. Heniden beýle adamlar bar o. Kaka. Yen aýdaýynmy? Ha, yen aýdaýynmy? Göwele etkinçiklen garaşaýlyk aýlygyny elinden alan ne? Ananamok. Gijetini gündüz edip işlän adamlaryň çöregini gözdi kendigini. Beýle iş etmez. Gecicik çağalar ağlap, oğurluk uğra düşini. O beýle adam däl kaka. Bolya. Kakaň ödüni ömür boyu tegmil boljak ýa goýduň da. Yok. Merve! Merve! O bir unutma. O barıp yatan yalancı. Merve! Merve! Yalnızını taptın mı? Tapmamda tapdym moly. Çödgüt taplanok. Onu tapardın benim. İşlerin uğruna gidiyor. Sen bağıtlı adam ekenin. Salamu aleykümler. Salamu aleyküm. Salam. Oo Murat, senin merde mi? Necati, seni bu yere haydi şemal getirdi. Mumtaz'a uğrayacaktim, özü yok mu? İman akidenden oradan aradan çıktı. Eşitmänmidiniz? Ne ettin ay? Çağa cennetten mi oldun? Bu ne hal beyle oldu? Bu acalla. Vakti gelen son, gati ilaç adamdı benimle. Geçen hep de gelip bilmedim. Size koydum dükkanı. Hayırlı olsun. Bizi yürüyel onunla Necati. Dur ağam. Belki benim Murat'ım kömmek edeger. Oğlum yürü giyin adamdır. Barından kıskanmaz, boloncağından paylaşar. Mumtaz ağa bu ağamız bilen bile hepde de bir gedek muğut çörek paylardı. Men hayır sogap bolsun deyip hepde de bir gedek mätäç adamların muğutunu çörek paylardım. Gurrun olmadı ağam. Tanrı yalkasın. Necati, ödün gelip alarsın da. Hava ola. Ondan bir işmeleň bilen Murat'ım çağırırım. Eger ruhsat etseňiz. Onu hemen ruhsady. Murat bew goşulmak istese, höwes bilen. İsler, hem islemez mi? Yer onu, akşam görüşürüz Murat'ı neyim. Häzirlikçe tag bolun. Baş etsini, tag olum. Gelip durun. Akşamga hayırlı bolsun ustu. Inni köýek saňa da garaşýar. Ne dip bolsa? Eliň özüň dep görmesin. Sağ olsa. Sağ ol. Elçek yerine bereket versin. Onu wagt yitirmeli. Ýör.
Peygamber serwerimiz sallallahu aleyhi we sellem adamlaryň gymmatynyň ýagşy ahlak bilen ölçüljegini aýdypdyr. Ýagşy ahlak barada sorulanma bolsa, yalan sözlemezlikdir diýipdir. Hemmemiziň bilşimiz ýaly yalan söz adamy dünýäde bigadyrlyga, ahiretde bolsa cehennemdir. Her bir musulmanyň bilmeli zady Allah boyun bolmagyň şertleriniň biri yalandan daşdyrmakdyr. Çünki hakykaty gizlemek özgölüň hakyny ýemek diýmekdir. Allah bizi kişiň hakyny ýemekdenem, haram ýemekdenem gora görsün doganlar. Amin. Bärigem çörek getirin. Bağışlaň baş etini. Şolaryň paýla. Çörek alym agam. Çörekleri alym. Brady boşrak. Demiň eten oku. Bu gatky iş. Allah kömek edýär. Ana näň Murat? Şu görýän adamdan käbiri hyzmat diýipdiň şu işleň uğruna. Ama ala başga işleri ýok ýaly. Allah olar gora görsün. Amin. Hoş geldiňiz. Nara hazırlyk getirýän. Sağ ol oğlum. Ahmet ağa. Ahmet ağa. Ağam dur ayak çek. Galydymdan meni günüme goý. Dünýäde menden başga nebsiň arar adam käne galydymdan. Kim bizning sebäpkär men? Ağam garaşlana. Ahmet ağa. Ahmet ağa. Ýagşymyň? Bu bolan zatlaryň ählefiniň sebäpkäri. Men agam. Seni humar oýnamagy iterenem. Dudagy düşürip kyn gününe goýanam men. Şo gece eliň çuwman tutulmady. Biz hile gurduk. Haywan, wojdansyz. Ahmet ağa, kulak as. Sen men ömrümi kül etdiň. Ağam. Oğluň jany goýup atdyna. Öýden açypdyr. Näçe wagtdan bäri habar ýok diýerler. Oğlum. Bir gün köçäň uğruna jetetini tapsaň, bilik goý. Gan horum öýediňsiň. Ol aýdypdy. Men gan horum. Sentin kaka diýipdi. Kulak as. Eger isleseň oğluňy halas edip biler. Menem kömek edeyim. Ýöne ilki öýüňi el al. Öýüň dursa. Atadyň ýadynda sakla. Siziň öýüňiz nirde? Biziň öýmedimi? Bilemok. Bilmegiň tatlaý çagaňyz barmy? Bar. Onna belli. Çagaňyz nirde bolsa öýüňiz hem şo ýerdedir. Goçy tan barda ýat. Mihmanyň ýatmak bolmaýar. Mehmanyň haýaşy ýerine gaýtarylmaýar. Sen güýçli bolmak üçin häzir ýatmaly. Onna bolýa. Gijaňyz rahat bolsun. Gijaňyz rahat. Gijaň rahat Gijaň bolsun. rahat. Çağaň nerede bolsa öýüňem şo ýerdedir. Nähil dogry aýdylan görün ha men köçede, oglumam köçede. Keypin açırma ağam. Ondan peýda ýok. Sen ýada apsaň. Istesen geçip ýat. Yer gijaň rahat bolsun. Gijaň rahat.
Baş üstüne. Sağ ol. Allahu ekber. Allahu ekber. Murat dayı. Men mektep ötmellämi? Gidersen ýöne ilki gutulmaly bolsaň. Oturlama. Ýok, gutulaňok. Ondan biziň nire bar ýanyny bilýärmi? Nira. Göýek suwuň doganyny gözlemäge. Onda bolýa. Gidiberin. Size ruhsat edýän. Gel han oğlum. Allah yoluňyzy açyk etsin. Sag boleje. Sağ olun. Men üçin ähli işiň taşladyň. Häzir men gurumy goýarlagam. Ilki Serkan tapçak golaly. Tağaman gitip gel balam. Şonom ýadyňdan çykarma. Göýeksu. Gel gyýdym. Gel balam. Göksu gel beri. Kakacan. Balam. Kakacan. Gyýjadym. Serkan gitti kaka. Dogonyň tapardygyň gaýg etme. Göksu okudan giyecek halyan kıydım. Ejem diýen net gyýdym bar. Bizden gitme bolýarmy? Bolýa gyýdym. Efasa olay diýdi. Bolýarmy daýy? Berde näme işiň bardy? Herkana kömek etmäge geldim. Oğlum bardy gaty giyçýadyň düşüpdirle Ahmet bizi günümize goý. Güler. Men size adar bermen. Biz üçin sen özüň azar. Oğlum sen zerarly etdi. Gaýrat ediň, ejada beriň. Sen Ahmet'in kumarbat ülpetlerini birdemi? On şeýle güne sen sallyň. On soň näme üçin ijada berey? Sebäbi ogluňyz üçin ondan o iş edip bilmersiňiz. O nähili? Näme helse şo? Serkan tapmak üçin ýamanlaň dünýäsini oňat bilýän erwede adam zerur. Ağlam Ahmet. Göz ýaş ederden gaty giyçe galyň. O hinidem sporta gatnaýamy. Gatnaýady. Ýöne üstünlük gazanaýyn diýeni hokdy. Medallara da gawagnam galdyran hokdy. Çilime öwrenli. Öýe bir näçegidek terhoş ýagdaýda geldi sen ýaly. Son huwatlar haýdy kulu watnaýady. Şu ýere gatnaýady. Ýöne men bar gördüm. Hiç kim hiç zat bilenok. Polisiýada çäre tapmady. Ol ýaňy 18 ýaşynda oldurdy. Zor bilen onu öýe getirip bilmerse. Onu bize mi göreli? Kıyın günne derdim paylaşan bolunluğumda belki sana kömegim degerdi. Ýöne sen hemişe men Allah'ın gowurdyň. Men ýagdaý aňan makalym bolsa gaty giyjak galan ekenik. Birini gözleýänmi? Biz Serkan gorkmagyň hosarlary. Bir jamyr. Kenan aga.
Awa näme hyzmat? Bizde näme kömek? O soňky döwürde görünen ok. Dogrymy aýtsam, ýandaky dostlaryny mene halamadym. Eýte dostlary kimlerdi? Olar tanaýarmy? Direksiz oğlanları meňge. Onsuzam tutuksuz ol. Soňky döwürde ýalan sözlemänim çykardy. Görnüşi ýaly çağaňyza boýurup bileňde goýdy. Bilýän ýakyn ýollaşlary ýokmy? Badyr aýdym ok. Gejesi gelen watam şu zatlar görüň berdim. Hiç peýdasy bolmady. Orda sag bolun. Ağam, ayak çektiňizle, aýdy beriňi. Ağam, Serkan maňa jaň etdi. Ýagdaý gowdy eleken. O nähili, näme bolup duraň? Kömegiň gerekdi. Menem gittim. Çiýsten ýaňa gözleri çalaja görünýär. Meni bir adamyň ýanyna gitdi. Ol pully uruş guraýan eken. Ağam, tälim çaýtma beriň. Meni şu wada gower. Pul uruş bolug näme? Ey Allah, men däl etjekpi. Ol uruşda uly pul goýulýar ağam. Ol adam nerede? Sport enjamlaryny tatýan bolgusy bir adam bar, Aziz Zafer. Serkanyň şo ýerde bolmagy ahmal. Goňumy biri bagladym diýdi. Ol uly kumar ağam. Ömrüňi orta goýulýan uly kumar oýny. Awagam, ýagşy. Alada galman gowur. Bol ýagat ýagşy. Buýrun datyňyz taýýar. Garaşy ýatagym. Baş etdine. Bolýa, sag bolum. Ulagat ýa näme hyzmat? Ýeşiňizleri? Hoş geldiňiz. Biz Sarıyer tarapyndan täze boks salonuny açmakçy bolýar. Enjamlaryň ekletini bir ýerden alallydyk. Aýagy üstünde durmaň, oturuň. Sag bolun. Iň arzan bahalary bizdedir. Men eger derrewsi üçin zatlaň sany ony ýazaýyn. Bir giň bagymydan bar. Gözlerden sowa. Gözden tawa diýdiň. Özüň bilýän. Hem bilen görýän uruşundan pul gazanyp bolanok. Ýöne sowrak ýerlerdäkiden Men beýle zatlardan habarym ýok dost. Biz işi kanun boýunça ýöredýäs. şeýle de bolsa anha telefon belgem. Birden gerek bolsa onu ýagşy. Sag bolun. Şeytan barda ağzını burnunu köle uğram etdiye. Aslında pul goýmak gaty girdejili bilýän magam. Ucundan bir tutup bilsek syptyrmar. Aranmaz bay bolar. Murat, sen däl räpin ödýän. Ýok, dälrämok. Gatyçynym. Bu işte uly pul wa agam. Men sana nädip onandym ham. Sen niýetiň o däle. On soňam biziň humarly oýunlarymyzdan tapawdy ýok ahry agam. Onda da wagty gelende 500 000 1 milyon pul taşlak gaýdýar. Şeýle dämi? Ola dogry. Sen mamla. Şey diýsene. Öwrenörsiň. İkram çörek bersene. Ertirme hayır. Arma görüň. Bahar bolun. Bizem iş elimizde girelle. Sag bolun. Oğlum, Alo. Bolýa. bereyim. Bäri üç çörek.
Ursana, ur. Hoş geldiniz. Bağışlayıverim, tanımandım. Ay yok düşünüyorum. Kim için oynayasın ha? Men yurlaşıma tavşırdım, o şey yol bolpady. Onda şowlu bolsun. Yaxşı. Ur. Ursana, ur. Oçum tayyarmyň. Teret ähli pulumy saňa goýduk. Bu soňky ýeňiş agam. Ondan soň diýen pulum berersiň. Bolýarmy? Bolýa goçum bolýa. Sen näme meni özüňe kakýňdan ýakyn taýyan? Hawa agam. Onna maňa anan. Men sözüm sözdür. Men taňa ýalan sözlemen. Gaýgatma. Alan şuny. Bu taňa gowy bolar. Gowar, pökki aly bordyň, pökki aly. Hanydyr? Bu yetkinjek bilen gurrugymyz ba? Sen kim borsun? Kakady. Men günäm geçmegiň üçin taňa wagt gerek. Men üçin janyň hupasyna salam. Terkan, sen üçin janymdan geçmege taýýar. Menden kakyň ahyry. Ahmet ağa. Inni oğluňa öýek deli. Seni bir gede kakamyň dukanyna gördüm. Ejem öýde garaşady. Ýöne kakam teň ölen gitdi. Kakam bizden seni gurladyň. Ýöne inni ýerine getirdimi? Ona menem. Menden razy bolagam. Radylaşdyga, unutdyňmy? Kakam 40 ýaşynda. Menem şoňa gol oýladym. Ömrümiz ýene sowrulyp barýar. Seni gaty gowurýan ejeň her gün sen üçin göz ýaş dökýän gyjygyň ba. Göýek suw agatyna garaşýar. Seni şoň kömegi bilen tapdym. Dogancygym. Oğlum. Bahalam. Menden sorajak dämi? Sorajak. Ýöne gorkýan. Menem senden arazydyr nagam. Ýöne senem menden arazy bol. Arazydyr Terkan. Arazydyr.
Ağırttım ötüş sorayan. Ağırmadı. Oynettim. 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 Kaçmardın. Gel kaçmardın. Gel yan sana. Tuttum. Oynettim. Bir oğlum vardı, 2 bolly. Yönemen küçücük ha. Beýle kiňidem olup baranok. Belki göksu gelendir ha. Efe. Efe, Ağırdı mı? Yok ağıranok oyun ettim. Dur göreyim hani. Gel hani. Hoppa. Hop. Marat, Biz ilata hyzmat etiş müdürlüğünden anha çağana urulan şu aýdyşym ýal tüýketme uğry. Çağa näme bolanjagyny kim bilýär? Kakas çağany muňa satandyr. Sen diýäň näme ha? Dur dost ýuwaş. Murat dayı. Gel oğlum. Teň maňlaýyňa näme boldy? Yıkıldım. Kakan nerede? Tütsühanada. Kakaz tutsuhanada olansan biz seretýäs. Men göwnüme oňa seredilmeýän ýer bolup dur. Bu näme diýdiňiz? Biz çağa ziýan berýäsmi? Biz düşündürüşini alalyň. Siz öz wezipeňizi berjaýdy. Bolýa. Hani? Murat dayı. Murat dayı. Efecan, öýde zadyň barmy göreli? Melek dayı. sabırlı bol balam. Sabırlı bol. Ferediň tutulan giýje sizem şo ýerde diňiz ahyry. Kakaz çağan maňa tapşyrdy. Onu öýdüm al kaçmadymy? Oňa ziýan ýetiremok, çynymay diýän. Men iştat göremok. Gören bolsam bagtyarly adamlara habar bererdim. Sen tetelli adama kim çağasyny anansyn? Hayran galaýmaly. Indi men düzeldim serkerden düşüneňizokmy? Eger düzelen bolsaň, şu bolgusyzlykda näme işiň bardy? Polisçi şo ýere näet paranroý diýän serkerden men çaňatdym. Men habar berdim. Diýmek, Türk polisiýasyny kömek etmek saňa galypdyr da. Şeýlemi? Bagışlan serkerden. Onu men näme etmeli? Näme etmeli? Gyýdymdan taş durup, onsoň işe başlap bilersiň. Häziram çak taşaryk. Saňa taşaryk çyk diýilýär. Hani, aýtda oňa. Ogurduňmy? Tutsuhanadan täze gelendiňmi? Epäň kakasy bilen goňşulykda bolanyňmy? Maşgalalyňmy? Düýün giýje pyçaklananyňmy? Yeri, aýtda! Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş.
Ben bir cahil ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkını bilmezdim, içtiğim su seninmiş.